Kabulda Uwansanyň howpsuzlyk güýçleri bomba partlamasynyn bolan ýerine bardylar. Janynyň geçen hüjümçiniň Kabulyň halkara aeroportunyň golaýynda amal aşyran hüjüminde parahat ilatdan adynyň bir adam helak boldy we başga-da ençemesi yaralandy. Taliban hereketiniň medbuat wekili bu wakanyň jogapkärçiligini öz üstüne aldy we hüjümde daşary ýurt güýçleriniň nyşany alınandygyny aýtdy. Şol bir wagtyň özünde Kabulyň polisiýa başlygy hüjümüň dini mektebiň golaýynda amal aşyrylandygyny aýdyp, bu sebäpde harby bazanyň ýokdugyny belledi. Ermenistanyň polisiýasy paýtagyt Ýerewanyň merkezindäki Azatlyk meýdançasynda täze Ermeni hereketiniň plakatlaryny galdyrmasy ýanşan oppozisiýon aktivistleri tutsuk etdi. Şol wakanyň netijesinde bolan uruşda adynyň bir adam yaralanyp keselhana ýerleşdirildi. Täze Ermeni hereketiniň agzalary 1-nji dekabrdan bäri şäheriň merkezinde protest geçirýärler. Olar Ermeni hökümetiniň wezipeden çekilmegini we ýurtda täze parlament we prezidentlik saýlawlarynyň geçirilmegini talap edýärler. Türkiýanyň premier ministri Ahmet Davutoglu öz Serbiýaly kärdeşi Aleksandr Vučić bilen gepleşikleri geçirmek üçin resmi sapar bilen Belgrada bardy. Onuň bilen Türk daşary işleri ministri hem Serbiýa baryp, ol hem öz serb kärdeşi bilen duşdy. Davutoglunyň bu saparynyň dowamında onuň Serbiýanyň gün ortasynda ýaşaýan musulmanlar hem baryp görmegini araşdyrýar. Siz Azatlyk radiosynyň şu günkü täzelikleri bilen tanış boldunuz.